Türkmen häkimetleri 23 martda Ahal, Balkan, Lewap we Mar vilayetleriniň paxtaçylarynyň gowuçy ikisine girisendiklerini yglan etdiler. Emma Lewaply daýhanlar sol gün döwlet telewizionyasynda hamaly gowuçy ikisine badalga berilendigi baradaky reportajlar üçin 3 gün öňünden ýazgy edilendigini we bir näçe günnäp ýagan güýçli ýagynlaryň netijesinde ýurdun Gündoğur vilayetynyň köp sebitlerinde meýdanlaryň entek ikisi aslada taýýar edilmändigini bellediler. Nowruz bayramyna garamazdan martyň 21-den 23-ne çene döwlet telewizionyasına ýazgy etmek üçin köpçüliklerin mejbury çäre geçirildi. Mundan öň 3 günläp ýagan ýagyşlaryň netijesinde meýdanlaryň aglabasy entek laýdy. Ilk bilen Saýed etrawyna barýan uly ýoluň ugrunaky bir meýdanda ýazgyga girişdiler. Emma sürüm traktorlary meýdana girendesine palçyga batyp galdylar. Ýogsa 5 gün öňünden bu ýerde ýazgy üçin ýam aýgoýlar, çadyrlar we sahna hem dikilipdi. Dip bu çäherleri mejbur gatnaşdyrylan yerli paxtaçylaryň biri 24 martda habarçymyza gurrun berdi. Ol mundan soň vilayet häkimliginiň resmiýetleriniň yerli ýol başçylary ýazgy üçin destini täze bir ýer tapmagy buýrandyklaryny hem belledi. Soňra Türkmenabad Saýet ýolunyň 10-njy kilometrine ýagny Çärji etrawynyň Watan daýhan birleşiginiň bir meýdanyna ýazgy edildi. Emma bu ýerde hem ugylyň ýyzy entek gitmänli. Bu bir gözboýagçylyk boldy. Ekin ýerlerini diňe onuň guru wagt sürmeli. Soňra da ýyzynyň galan uly kesekleri döwüp topragy tekidlemeli. Diňe şondan soň paxta ekişine girişmeli. Dip yerli daýhan gurrun berdi. Ol bu sebäpli Türkmen häkimetleriniň öňe sürmelerine garamazdan Lewabyň köp sebitlerinde entek gowuçy ikisine düýbünden girisilmändigine hem sözüne goşdy. Azatlygy bu ýagdaýlar boýunça ýurdun paxta pudugunda çağı zähmetinden we mejbur zähmetden peýdalanmakda tanqid edilýän Türkmen häkimetlerinden sol tanda Lewap vilayet häkimliginden hem nähildir bir düşündürse gusmaçy maglumat almak başartmady. Gowuçy ikisi bilen bagly 23 martda Watan habarlar gepleşiginde görküdilen reportajda Lewabyň ýokurda gurrun edilen sebitinde hatara goýulan traktorlar, sahnalaşdyrylan oýunlar örküdildi. Şeýle-de gowuçy ikisi bilen bagly ähli taýýarlyklaryň görülendigi öňe sürildi. Lewap vilayetinde hem gowuçy ekiş mögdümine badalga berilip, jogapkärli mögdüme ýokary guramaçylyk ýagdaýyna girişildi. Azatlyň habarçysynyň söhbetdesi döwlet telewizionyasynda ýylatyň gözüne çöp atmak üçin hakykaty bap gelmeýän reportajlaryň deregine sebitin owu hojuluk pudugundaky asyl ýagdaýlaryň görküdilmeginiň tarapynda çykys edýändigini hem sözüne goşdy. Daýhan birleşiklerini ekin meýdanlaryny sürmäge niýetlenen traktorlaryň onlarçasy çagşap ýatyr. Traktorlaryň tekerine ýel berer ýaly kompresorlar hem ýok. Traktorlardan baş çykarýan ustalar hem galmady. Hökümet ýa-ýaşlyk şaýlary bilen üpçün etmeýär. Bularyň ählisi daýhanlaryň öz boýunyna. Ine şu ýagdaýlar telewizionyada görkezip bulara çödügü tapsalar has gowy bolardy. Dip Lewaply daýhan sözüni jemledi. Türkmenistanda mejbur geçirilen köpçülük çäherleri telewizioniýa üçin video ýazgy edilýär we köplenç berkararlyk we bagtyarlyk damanynyň subutnamasy hökmünde döwlet telewizionyasynda görkezilýär. Ýöne munyň ýönüke raýatlaryň durmuşyna ýetirýän täsiri barada ýeki söz aýdylmaýar. Resmi maglumata görä suýul ýurtda gowa çekmek üçin 580 000 hektar meýdan taýýarlanylyp 1 milyon 250 000 tonna paxta öndürmek gözüňde tutulýar. Daşawuz vilayetynyň ikrançylary 30 martda ikisi başlarlar.